Geçäş kardeşler, esenlikler oğuz ile biz ýene şuň bir ara geldik. Bir neme bar, esas meselemiz barda. 1924-nji ýylyň 25-nji oktyabryda Türkmenistan Respublika diýip atlandyrylyp esaslandyryldy. Endi Respublika sözi endi internetde araşdyrıp görseňiz neme diýen bir bilgiňiz üstüne bilgi aljak diýseňiz, ýani halka degişli ýurt diýmek, halk tarapyndan ýönetilýän şonuň ýaly berýär-de manyny berýär. Ondan endi soňky 1991-nji ýylda Türkmenistan, häzirki Türkmenistan Sovet Soýuzynyň garaşdyrlygyny aldy. 25-nji oktyabryda da garaşdyrlyk bayram diýip bellendi. Endi şo bayramyň güni haýsy wakadan gelýär? Türkmenistanyň döredilen güni, ýani Respublika diýip atlandyrylan güni. 24-nji ýyldan gelýär. 1924-nji ýylda. Endi mana soňky döwürler Türkmenistanda özüniň häkimiýet hökmünde görkezýän bir topar aýyn gün ütgedip durlar. Endi şu hakynda näme fikirleriniz bar kardeşler? Öz ýurtdaşlarymyza bir düşünjelerimizi aktarsak, bir hakyky tarih bilen tanıştırsak. Kim elini aldırdık? Oğuzhan Bey, buyur. Salam kardeşler, salam Oğuzili. Hakikaten hem şu garaşsyzlyk bayramy Türkmen halkynyň ulug tragediýasy da 1924-nji ýylyň 27-nji oktýabrynda Gaýgysyz Atabaýew bilen Nedirbay Aýtakow tarapyndan hem de onuň ýoldaşlary bilen bilelikde bir gazanlan bir garaşsyzlyk. Ýöne şuň bu adamlaryň ne ady tutulýar, ne de bulan eden işine hormat goýulýardy. Muny 91-nji ýylda täzeden 20-nji oktýabrda geçirildi. Ýöne muny nähil sebäpde garaşsyzlygy alınıp berilýän däldir, gazanylyp alınýandyr. Hani biz gazanyp almadygymyz üçin şuň güni ýaşap ýöste. Ne gazanyp alınmasa bolýan ýagdaýda halk bu zatlary bilmedik üçin, taryhyny bilmedik üçin garaşsyzlygyň gadyryny bilýän däldirler. Ne bugün garaşsyzlyk kimin garaşsyzlygy, kim alyp berdi? Bu zatlary ne özümiz bilýäs, ne de çağalarymyz bilýär. Şonuň üçin biz öňçülük bilen öz watanymyzy, öz garaşsyzlygymyzy özümiz gazanyp almalydyr. Bu adamlar gazanyp alyp berdiler, ýöne bu adamlaryň gadyr kıymaty bolmady da. Onun öte ýadygarlyklarına çeli yıktılar, onu yıkan bile halktan bile ses çıkmadı da. Yine halkın özü garaşsyzlygyny gan bilen ýa-da bir sokağa köçe çıkıp alınmasa şular ýaly bolýar eken da. Şonuň üçin halkymyz bu zatlara düşünmesi çok önemli. 27-nji oktyabr 1924-nji ýylda Türkmenistan Respublika boldy. Şonu biz täzeden dikeltmelidir. Gerek bolsa gan bilen, gerek bolsa asuda ýoly bilen. Biz şunu hökmen almalydyr. Täzeden öz garaşsyzlyk bayramydan ul edip bellemelidir. Sağ olun. Şeýerde Rıskacık tutaryan sözüm. Bolýa, sağ ol. Cennet Hanım, buyurun. Sağ olun sözleriňize. Geçäkşi ýurtdaşlar, ozal bilen garaşsyzlyk bayramı bilen gutlaýan Türkmen halkyny we guruji mejlisiň azalary, guruji mejlisi hakyky bayram güni bilen 27-nji oktyabr. Näme üçin Türkmenistanda garaşsyz gününi ütgetýärler? Sovet Soýuzy ýykylandan soň 1991-nji ýylyň 27-nji oktýabrynda Türkmenistan garaşsyz diýip ikrar edildi. 2018-nji ýylda bolsa mejlisiň karary bilen 27-nji sentýabra geçirdiler. Sebäbi näme? Meselem
sen doğulan günün alıp başka güne geçirip bilmersin ha. Doğulan günün senin en önemli tarihi günün. Garaşsızlığın şeyle. Tarihin döredilen Türkmenistan döredilen günü bu tarihi gündür. Yani bu garaşsızlığı kazanıp almadık. Bize berdiler. Soyuz yıkılanda barınında size öz gücünüzü özünüz görmeli değildi. Garaşsızlığım berilen däldir. Yankı Oğuzhan kardeşimizin aýdyşýaly kazanylýandyr. Ine 1924-nji ýylyň 27-nji oktýabry gan dökülüp söwüşip Türkmenistan kazanılan döredilen hakyky doğulan gündür. Şonuň hatyrasyny 91-nji ýylda 27-nji oktýabry garaşsızlyk günü diýip bellediler. 2018-nji ýylda bugünü alıp 27 sentýabryna geçirdiler. Sebäbi näme? Bu senelerin üýtgedilmeň aşagynda gatykkan sebäpler bar diýip düşünýän. Tarihi senelerin üýtgedilmegi halkyň geçmişin tarihini, dilini, kimligini unutturmak, ýok etmek maksady bilen awtoritar rejimde siyasi oýunlar bilen baglydyr. Garaşsızlyk näme? Biz kimden we nämeden garaşsyz boldyk? Garaşsızlyk bu bir halkyň öz erkinligidir. Öz ykbalyny keskitleýän. Ýöne biz garaşsyz bolup bildikmi? Biz häli şol Rus imperiýasynyň olasynda koloniýasy. Sebäbi häli bugüne çenli Rus imperiýasy biziň resurslaryny sömürüp gelýär. Biz bir sömürilýän ýurt. Sömürge aşagynda halky ezip Türkmeniň el bilen gyrdyryp imperiýanyň aýaklary bolup hyzmat etýän dönükler ýurdu dolandyrýarlar. Şoňa endi biz garaşsyz diýen ýurt diýip bilersmi? Daşary güýjüň täsirlerinden azat ýagdaýda ýaşamalydyr diýip ýazylan. Biz daşary ýurdun, daşary güýjüň täsirinden azat ýaşaýarsmy? Buların hemmesi siyasi oýundur. Tarihi seneleri üýtgetmek bilen bu sene meselesi däldir. Bu bir halkyň milli duýgularyny, buýsanjyny, medeni we däp desurlaryny üýtgetmekdir. Şeýdip rejim halky öz isledik şekline salmakdyr. Tarihi hakyky seneler üýtgedip öňkü tarih wakalaryň ähmiýetini peseltmek we halkyň geçmişi bilen baglanyşyny goparmakdyr. Şoň üçin 27-nji oktýabr diýende 1924-nji ýyl ýatlanar. 1924-nji ýyl diýilende Türkmenistanyň döredilen ýatlanar. Onuň milli gahrymanlary bolan gan bilen, jan bilen söwüşen Türkmenistan territoriýasyny çizip beren ve Türkmen Cemhuriýetini gurucular bolan gahrymanlarymız Gaýgysyz Atabaýew, Nedirbay Aýtakow ve onuň egindeşleri ýatlanar. Şulary unutturmak üçin 27-nji oktýabr üýtgedilendir. Dağılırsa da Rus imperiýasynyň Türkmen halkyny 1881-nji ýyldan bäri zor bilen boyun egdirenligi, 134 ýyldyr imperiýanyň aşagyndadygyny dile getirmejek bolýarlar. Hamaly Türkmenler meýletin girdiler diýip tarihlary üýtgedilen. Milli gahrymanlarymyz bolsa ýok edilendir. Sebäbi Türkmen öz geçmişini bilmeli däl. Şonuň üçin biz häzir diýäs, Türkmen tarihi bilen yüzleşmeli. Tarihini bilen geleceğini biler. Kim düşman bolupdyr, kim dost. Türkmen halky özüniň kimligini tanamaly. Özüni bilen veli diýipdirler. Şoň üçin biz hiç wagt 1924-nji ýyldaky 27-nji oktýabry
tarihi günümüzü unutmalı değildir. Sebebi ol tarihi döreden kahramanlarımıza ulu işler bitirdiler. Ol senede Türkmenin konstitusiyası, baş kanun döredildi. Kıyız çağlarımıza okullarda okudılıp başlandı. Ne şol kanunlarımızı devam ettirmelidir. Zatlan hemmesi katı mühimdir. Sözüm cemledin, sağ olun. Böyle, sağ olun. Bahar Hanım, buyurun. Türkmenistan devleti kan bilen kuruldu, yalan bilen yıkıldı. Kardeşler aytıp geçti de şu an 1924 yılda Türkmenistan Respublikası Rusya karşı durup can bilen başını ortağa koyup Türkmenistan Respublikasını kurdu. Mında köp zahmeti var. Türkmenistan Respublikasını kuran Gaygıs Atabayev, Nedirbay Aytakov ve onun egindeşleri yatlanıyor. Ama kıynansak da Rusya dövründe, Soyuz dövrüne diyeli bir gecegem 27. Oktyabr bayram bellenilen däldir. Sebäp halkın aňyndan şonu çıkarmak için hiç bellenmedi. Gaygıs Atabayev kim, Nedirbay Aytakov kim, olar hiç ile aydylan näldir. Ne mekteplerde, ne iş yerlerde gurrun edilen näldir. Bayramın bellenen däldir. 1991 yılda 27. Oktyabr günü biz garaşsızlık deyip nemettiler. Ilan ettiler da. Yani biz onu kazanıp almadık. Yani kardeşlerin aytışalı bize Rusya'dın özünüz görün bar gidin deydi. Bize peşkeş verildi. Şeyden biz garaşsızlık olduk deydik. Yani garaşsızlık sadece kağıt yüzünde. Rusya bize sömürmeye devam etti. Hazırım devam edip otur. Bize 2018 yılda da neməni ütkötdü. Sentyabrın 27'sine geçirdi. Bir çağan doğulan yılı ütkötüp bolýan nädir? Men 28. martda doğuldum. 18. mart etsem kağız yüzünde öyle olur. Men ýöne hakykat doğulan ýyl men neme ýaşarmar bir 20 günlük dady. Onu bolsa beýle inde bir ýylym 30. sentyabra geçirdir diýip eşitdik. Şonu ýaly kellesine gelen ütkötüp otyr. Bulam esasy näme üçin? Biz tarihimizi bilmeden bayram belleden nädir Rusya dövründe? Tarihini ýatdan çykardın. Ne bizim ejemiz dädemizin wagtlaryna olaryň öňkü adamlar bolansoň olar bilýändir. Biz unutmaly, bizden soň çağlar hem unutmaly. Türkmen tarihini unutmaly. Onun için oýnalýan uly bir rol bu. Ýöne Türkmeniň tarihi 1924 ýylyň 27. Oktyabr bizim tarihimizdir. Türkmenistanyň halky garaşsyzlyk bayramymyz bilen tüýç ýüregimden gutlaýan, tarihimizi unutmajak bolalım. Tarihimizi unutmajak bolalım. Şunu aýtjak boldum. Bizim tarihimizdir. 27. Oktyabr. Ne Özbekistan ütködiýen nädir? 1. sentyabrda kazandy, şu 1. sentyabr. Ya da Türkiye onu diýen nädir? Her bayramlaryny 103 ýyl boldy, 100 ýyl boldy diýip belläp durundurlar. Şu tarih unutulýandandyr. Näme üçin aýratyn Türkmenistanyň bu bayramlary bir görseň sentyabra geçýär, bir görseň ýene bir ýere geçýär, bayramlara ütködip otyr. Niýasowam wagtynda 20-nji näme geçirdi. 8-nji marty ejesiniň doğulan gününe 8-nji martda itiň bayramy etip goýdy. Ene şolar ýaly ütköşmeler köp bolýandyr Türkmenistanda. Halkymyz muňa gözüni açsyn. Tarihimiz unutulmaz däldir. Garaşsyzlyk bayramymyz gutly mübarek bolsun. Täze Türkmenistanyň garaşsyzlyk bayramymyzy uludan bellersin nesip bolsa hoş sağ olun. Böyle, sağ olun düşünceleriniz için.
Leyla Hanım buyurun. Salam hürmetli kardeşler ve yurttaşlar. Yine 27. Oktyabr Garaşsızlık bayramımız bilen hemmenizi təbrikliyim mənəm öz nəmdən. Yine şu nədə aytılğanda kitap satıp alıp boladı. Lekin an satıp alıp bolmaydı. Bula bolsa tarixni ütketediğin her zatını etip durupdylar. Tarixden ütketip bolar mı? Bir zat tarihe girgen bolsa onu ütketip bolmaydı ahir. Şimdi şunun için ben yine ötken yıl 24. yılda ben köp karaştım. 27. Oktyabrda bizden 100 yıllıkımız boladı eken de. 100 yıllıkını yaxşı geçiremiz. Yurtumuzda da düşünüverdim. Yok bolmadı. Yani bu Türkiye'ye karasan ana 100 yıllıkını bolğanına 2 yıl boldu. Biz yani kendi yıl boladı dep oturgan nemde bu da yani hani şu kapıma takıldı da şu. Şimdi yıl boladı dep karaştım lekin bize de o zatını hiç hürmet etmediler. 100 yıllık bolsun, 200 yıllık bolsun bula onu hiç netmediler. Ana biz yani tarihimizde kalıp yatırgan yazıcılarımız var. Şu vatan için küreşken kahramanlarımız var. Ulanı hiç kollap kuvvetlamıydılar. Onu hiç ağızlamıydılar. Onu yerine yağı yurtunu yıkıp yatırgan nerede yok ahlaksızlarını kollap kuvvetlap kahraman dep çıkaradılar da. Halkımızını hürmet etmese bula. Eğer de hürmet etkeninde 27. Oktyabr Garaşsızlık bayramı yerinde durar idi. Hiç yere gitmesedi o. Ya kardeşlerim aytkanın dinam doğulgan gününü hiç bir köçürüp bular mı? Bula şunu başarıp duruptu. Her yaka çekip duruptu bula Türkmenistan'ını. Ana şu bir yerde düşünüş gerek halkımızla kadir kımmati yok. Hiç halkımızını eskermedi bula. Yani 100 yıllıkımızı netmediler ahir bula. Eskermedi deyendin. Şunu düşünem yine şundin halkımıza eskermedi. Tarihimizi eskermediler. Doğru. Şunu bozdular indi bula. 27. Oktyabr bayramı yine yetip geldi. Hemme kardeşlerimi, yurttaşlarımı təbrikliyim benim öz namımdan ve Gurucu Meclis namından biri çıkıp bilmeyin kalgan kardeşlerimin namından təbrikliyim halkımızı, yurtumuzu. Sağ olun, şunu aytayım da verin. Bola. Sağ olun. Arslan Bey buyur. Sağ olun Mehdan Bey. Esenlikler, ildeşler, yurdun içindeki, yurdun dışındaki ildeşlerimiz. Hemmeniz esen misiniz? İndi her söyledin kardeşler, siz ayda otursunuz. Tarihi vakalardan, datalara aydıp geçtiniz, zat ettiniz de. Ben de şeyle bir sorak de hani biz Türkmen halkı olup biz garaşsız yani öz baştaki yaşamaya bir münasip bir halk delmeden bir sorak geldi de İnseredin yani 91'de soğuk garaşsızlık veriliptir de bizlere yarımı yalan yarımı doğru iyal edip
Yani şu yarımı yalan olsa hem şonu yani doğulu gücünde hakikate örüp bolardı da diyecek olamam. Neyle haçan onu hem başımızda yani ezik bolmadık. Yani dönüklük etmeyecek. Yani iyiliğin içinden çıkan adamlar bolan olsaktı. Biz bugün bu gürrüňi bu taýda dälden hakyky bayram edip yaşardık. Yani yurdumuzda da şu taýny deyip geçecek bu olayanda men. Häzir biz yani hakyky manada garaşsyz bolan olsak yurdumuzun içinde yaşardık da bunu ullakan bir bayram edip belirtdik. Sonra şeyle tarihleri öğrenerdik. Her şunun yalı yatlama gün, şunun yalı bir asobu data günlerinde yani neyle sömürüldük, neyle baylıklarımız gitti umasız. Garaşsız bolanımızdan son şunca baylıklar da geldi yurdumuza. Ya şunca nesillerimiz bilimli oldu. Şunun yalı ilçelerimiz onarıldı. Yani yollar asfalt oldu, mektepler kuruldu, bilim sistemimizde şunun yalı reformalar geçti, yenilemeler. Statların hemmesinin statistikasını görüp okuyup yani bu insanın yaşardık enamında hakiki manasında bu kararsızlık yani öz başta bolanımız bolattı. Bize ne hemşede oteller hazırki bu rejim neçe nesili yani kararsızlık bayramı da çereden çereye katnadıp yani soğuktadır, yağıştadır, günün aşağındadır. İğrenç öğrettiler. Nesilden nesile. Onun için bizim milletimize seyretsen, kararsızlık diysen, bir, yani, amala özüne değişli del yağlı edip seyrederdiler de köp ildeşlerimiz. Sebep rejim iğrenç öğretirten çağalığından, mektep dövründen başlar. Seyredin bu rejim bize bir zat gova edip görkesen yağlı dedi aslında iğrenç öğretirdi de bize. Ben şu tayını ayıp geçesim gelirdi. Dur. Tamam. Biz hazır garaşsız olan olsak, yani şu yurttaşında ay pasport veren yoklar, vay ölüğümüze giden yoklar deyip, yani jalıp edip yaşamazdık bu rejime de, bu hayırlarımıza. Bu daştan durup bulardan yankı ne eldiysem, Enes'in 65 yaşı, Enes 65 yaşında yankı nemedi, işe uğratman enenizi, Türkiye işe getirmen dedi. Oğulları edip yüzüne uğratır da pazarda yüzüne bas oturan. Yiğitler böyle zatlar aşağılık diyecek oluyor. Ama bunu nereden al otursan diyseniz bağlı otursun garaşsızlık temaya diyseniz yani şu garaşsız bolmayanımız için şunun yalı biz yurttaşına kısılıp çıkarıldık. Ama aşağılandık. Maşgallar şunun üstünden bozul otur. Köp ken işleyende yani neme diye benim adamsın ken pul tap mi diye yenen bir zat şunun yalı sözler de gelineceler siz düşünün yankı adamsınız bu rejimin kuran tuzaklarına bir özünün gücü yetmedi. O bir özü neyle çabalasa hem yankı maşkala bolup yaşar yalı ya pul tapıp ya mertebesini korup bilmedi. Biz yaş oturan toprağımız yankı dedi işi del edip koyupturlar. Sömürgedemiz. Sonra siz ne edip kovdurmuş da yaşayacaksınız. Şu yankı gelineceler adamından erinden de ile abjet etse ya eri ondan abjet edip verirse bu rejimin oyuna geldiğiniz oluyor. Bu rejimin yalakaları beğenedik. Olar güler üstümüzden. O, biraz garaşın sabır edin telsiz. Demeye de tez Türkmenistan kurgunca diyecek olan da şuna bir azıcık garaşın şunca yıl yaşap geldiğinizde yani sabır edip azıcık garaşın yani hem mezat yerine oturat diyecek olan da bunu azap edip ayrılıkta yaşap burada yetecek olup oturmanıza gerek yok. Oyuna gelmeyelim diyecek olan da bu tabi başka yere gitti ama ya go oturup fikirlenip görsen hem mezat yani şu garaşsızlık bilen bağlıdır, içkedir, ya yantaştır, kaptandan geç oturanları da aydasım gel oturan zat gatken
Böğründen girip önünden çıktım. Hazırlık cecem dedim. Sağ olun. Böyle sağ olun. Cennet Hanım buyurun. Sağ olun. Men şu Türkmenistan Cemhuriyeti bilen Türkiye Cemhuriyetini deňeşdirmek isledim. Tapawutlyklar. İkisi de yakın wagtlarda Cemhuriyetligini ilan edildi. Türkmenistan 1924-nji ýylyň 27-nji oktýabry, Türkiýanyň 1923-nji ýylyň 29-njy oktýabry. We näme üçin Türkiýe 100 ýyly geçdi şu wagt Cemhuriyetiniň sürmesi, bizde ikinji gezek garaşsyzlyk aldy diýip 1991-nji ýyldan bäri garaşsyz döwletligini ilan edip Türkmen başı döwründen bugüneçenle 34 ýyl görkezýärler. Edil şu Türkmenistany Türkmen başı bilen başlanan ýaly guran ýaly görkezýärler. Ondan öňkü 70 ýyl näme Türkmenistan bolmandyrmy? Onda soň şu ýerde pikir edip oýlandym, näme üçin nädip Türkiýe Cemhuriyetligini 100 ýyl sürdürip bildi. Türkmenistanyň Cemhuriyetligi aýryldy, kesildi diýip araşdyryp gördüm internetde ve tapdym jogaplaryny. Türkmenistan Cemhuriyetini guran gurucu gahrmanlarymız Gaýgysyz Atabaýew, Nederbaýew Aýtaky, onuň eňdeşleri Bäşim Nurmuradow, Allanazar Annaberdiýew, Aýtbay Hudaýbergenov, Sehet Murat Seyidow, Stalin repressiýa döwri halk düşmany diýip ýene birnäçe aýdyň adamlar ýok edildi. Diýmek, Türkmenistan Cemhuriyeti öz başyna bolmandyr. Sowet Soýuzynyň sastawyna bolan üçin emme zat ýene ýokardan buyruk berilýärdi. Öz eli öz ýakasy bolup bilmedi. Öz territoriýasy konstitusiýasy bolsa da 1981-nji ýyldan bäri döwürler üýtgedi, ýöne başta duran şol bir imperiýatyr diýmek. Biz hiç wagtdan garaşsyz bolmadyk. Ozal ak padşasy, soň bolşewikler, kommunizm, sosializm döwürleri, ideologiýalar indem garaşsyz biz diýerler. Resurslarymyzy ýene şol imperiýa sömürip otyr. Değişen zat ýok. Şoň üçin 1924-nji ýylda Türkmenistanyň guran Cemhuriyeti hakyky bolmady, ýöremedi diýip düşünýän. Türkiýanyň Atatürk'ün guran Cemhuriyeti häli häzirçe dowam edýär we ýatlanýar. Bugüneçenle ilkinji prezidenti diýip hormat bilen döwlet pullarynda da Atatürk'ün şekli bar. Sebäbi Türkiýe hakyky bir öz başdak Cemhuriyet gurup bildiler. Hiç bir soýuzyň sastavynda bolmadygy üçin bir altyapysy kurdular. Soňam Osman Sultanlygyny ýatyryp 1923-nji ýylda Lozanna şertnamasy bilen Türkiýanyň garaşsyzlygyny halkara derejesinde ikrar etdiler. Türkiýanyň bir altyapysy bolan üçin Atatürk'ün döwlet guruluşundaky esasy ýörelgeleri 6 ok ady bilen tanalýar. Birinji, respublikaçylyk mazmuny halk tarapyndan saýlanan hökümet ulgamy. İkinji, milletçilik. Türk milletiniň agzy birligi we öz boluşlulygy. Üçüncü, laýyklyk. Din bilen döwletiň aýry bolmagy. Dördüncü, halkçylyk. Jemgyýetiň ähli gatlaklarynyň deňligi. Beşinji, döwletçilik. Strategik pudaklarda döwletiň ýol başçylygyndaky ýol başçylygy. Soň altynjy, inkilapçylyk. Ýyzygiderli täzelenme we özgertme ruhy.
Şu Atatürk'ün ideologiyasının esas sütunları 6 ok. 1937 yılda konstitusiya girizilipdir. Ne şu esas yörelgeler bilen Türkiye hala Türkiye Cumhuriyeti bolup güýçli ayakta dur. Türkmenistanda olsa komünizmde ähli adamların emlakları elinden alındı. Komünistik ideologiyası bilen adam hukuklarına üns verilmedi. Hususi eýetçilik ýok edilip döwlet eýetçiligi esas oldu. Sovet halklarının dostluğu öňe sürildi. Sosyalizm ideologiyası bilen biraz durumlar yumşadan boldular. Adamlara saýlaw hukugy berilen, öňkü çäklendirmeler aýryp, zähmet, kynjalyş, saglyk, goraýyş, bilim ve medeni hukuklary kepillenipdir. Garaşsyzlyk aldyk, öz başda golduk diýem, sömürge şaňynda ýaşan türkmen halkynyň üýtgen zady ýok, bolmady. Ne şu tapawutlyklar görüp bildim. Şoň üçin Saparaý müşahirt tarihimizi öwrenmeli, yüzleşmeli, deňeşdirmeli diýipdi. Şulary aýtjakdym, sag bolun. Bolýa, sag bolun. Nestada Cennet kardeşim täze atlar ýüze çykardy da. Yani bu Türkmenistanyň, häzirki Türkmenistanyň respublika hökmünde döredilmeginde azabyny çeken adamlar. Indi şöyle neme görnýärler şu taýda. Bu adamlaryň, ýani aýdyňlaryň, milliyetçi aýdyňlaryň hemmesi halk düşman hökmünde cezalandyrylan bolsa, şu taýda eýem türkmen halkynyň taryhyny pozýarlarda. Respublika statusyny ýatdan çykarmaklyk ýa-da nemäniň millilik duýgusynyň oýanmadlygynyň, ýani oýanyp dowamy gelmedi ýaly ýanky aýdyňlar neme diýipdirler da, ýani halk düşman diýip töhmetlerini ýok edipdirler da. Kimseni atandyrlar, kimseni basandyrlar diýýärler. Ýöne ol adamlar respublika sözüni Türkmenistan Respublika sözündäki ýani statusy berip bilipdirler da. Ýöne şu statusam tinetseňiz Türkmenistan demokratiklik geçýär bolar. Ýöne köp, ýani aglawa ýerinde hiç ýerinde respublika diýen sözi ýokdur. Ýani bizin kanallarda biz nemede görkezdik? Dokument. Yani şu taýda Türkmenistan, Kazakistan ve Türkmenistanyň arasyndaky şertnamanyň içinde Türkmenistan Respublikasy diýen ýazan ýerine şu respublika sözüni çizýär ekenler da. Ýatlanmaly däl ýa-da aýdylmaly däl, içeride bellenmeli däl diýen neme. Halka öwretmeli däl eken da respublika nemesini. Sözüniň nämedigini, şonuň getirýän güýjüniň, onuň getirýän görünce aňyrsana seresen taryhy bar. Respublikanyň gelecegi hem bolýandyr. Yani halk köpçülüge değişti. Sayda durayın. Muhammed Bey buyur. Mikrofonunuzu yapıp ki Allah. Şimdi yani kardeşlerim aytıp geçti şol 24-nji ýylyň 27-nji oktýabrynda Türkmenistan Respublikasy bolup araçaklary bellenýär, araçaklary çadylýar. Bu araçaklaryň çadylmasynda da Türkmenistan Respublika bolup TSSR diýilýär da. Türkmen Sosyalistik Respublikasy diýip şoň araçaklarynyň çadylmasy üçin uly bir rahmet sarp eden
Yani bizim ildeşlerimiz var. Gaýgysy Atabaýew nedir, Way Aytakow ýa-da beýleki ýa Cennet kardeşimiziň aýdyp geçen adamlary tanymal, meşhur şu döwrüň aýdynlary da. Ya şol adamlar Türkmenistanyň şuun kun Türkmenistan bolmasy üçin şu döwür bundan 100 ýyl hereket eden adamlar da ýöne şuun kun bizde häkimiyete ýela oturan bir kanun hökümet bizim taryhymyzy şeýle edebi dil bilen aýdýarlar da asyrlardan bäri bar bolan dowam bolan türkmen milleti zat diýip aýdýarlar ýöne. Şo taýda taryhyň belli demeleri bardyr, önemli ähmiýetli bir döwürleri bar da. Şo döwürleriň köpüsiniň üstünden dök geçýärler. Ýani diýmek näme diýmek biz Oğuz Gana baryan bir nememiz var da neslimizin cemiyetiň Türkmen halkynyň başlangyjy var ýöne näme üçindir şo taýda her döwürler aralyklarynda iň bir kritik diýil ýa-da iň bir şo milletiň bar bolmasy üçin şo milletiň ýanky belli döwürlerde öz nemesini iktidar diýil ýa-da iktidar bolanda öz ýanky talabyny ortaga goýup bir millet hökmünde özüne bir aýratyn garaçak bellep şu ýerde türkmenler ýaşaýar ýa türkmen halky jemgyýeti ýaşaýar diýip şeý diýip bir şekil berip bilen bir nemeler bar da gahrmanlar. Olar hakyky gahrman. Şuun kun biz türkmen jemgyýetiniň içinde gahrman ýok. Intege ady çykyp hakyky nemesi bilen hakyky syla hormaty bilen gahrman diýip ad takylan şuun kun gahrman ýok soňky 30 ýylyň içinde. Eger kim baram bolsa, ady gahrman bolsa, ýöne gahrman däldir. Yani bir gahrman nemesi taklandyr ýakasyna. Yani gahrmanlyk bilen işçili ýakyndan uzakdan gatnaşygy ýokdur. Şuun kun şo taýda gahrman men diýip oturan adamlaryň olar 100 kişi bolsun, 1000 kişi bolsun tapawut eden o halkyň gözünde, halkyň öňünde bir teňe bahalary ýokdur. Näder şeýle bir döwür ýaşaýarda bizne şol Türkmeniň taryhyny 1000 ýyllyklardan bäri diýip agyr doldurup gürleýänler bar ýöne Türkmeniň taryhyny belki soňky 30 ýylynam ýaşady bilmeýän bir deme bar da bir kanun hökümet bar häzir häkimiýetde döwletiň başynda. Bularam elbetde öz ýanky öz taryhyna, öz gelmişine, geçmişine hiç şeýle bir syla hormat duýmaýan üçin bu adamlarym gatyr uzak gitjek adamlar däldir. Bularyň ertirkün taryhda atlary nähil tutuljagy bellidir. Ene biziň hakyky gahrmanlarymyz Atabaýew nedir, Way Aytakow egendeşleri häzir hem biz şolaň adyny tutanmyzda uly syla hormat bilen, minnet bilen tutýas ýöne şuun kun gahrman bolup berenler. Biz bular 100 ýyl adyny ekidi bilmez. Ekidi ýanda da bir watan dönügi, halkyň dönügi, watanyny satan bir giden ýanky imperiýanyň oýnatky gurjaklar hökmünde ýatlanar. Eger 100 ýyldan ýatlansa da, bolmasa da belki ady taryhdan bolup gider bularyň. Yani şol taryhymyz bilen ýüzleşmeli diýilýän meselede yani bu adamlaryň hakyky ýüzüni tanamaly, bulary hiç wagt ýatdan çykarmaly däl. Halkyň düşman hökmünde ýatlanmaly bular. Şuun kun biziň hakyky garaşsyzlygym diýmälimi Türkmenistan Respublikasy bolup ady tutulup başlanmagynyň 102-nji ýyly häzir şuun kun. Şoň bilen ähli ýurtdaşlarymyzy, ýyldaşlarymyzy, şol tanda kardeşlerimiz hemmemizi
yüreğimden, çin yüreğimden gutlayan, bunu ýatdan çykartmak isleýän demeler bardyr. Taraplar ýöne bu ýadymyzdan çykmaz biziň. Bunu esas hakyky bir garaşsyzlykmy ýa hakyky bir özbaşdaklyk mı, öz agtyýarlylyk mı? Bu aslında nemesi kendir. Hakyky öz agtyýarlylygymyz başlanan tarihi araçaklarymyzyň çyzylyp Türkmenistan bolan gününden diýip biz bu tarihi hiç ýadymyzdan çykarmaz. Tarihte de ýankyýaly her wagtdan her milletiň içinde de bardyr. Halkyň düşmany, halkyň dönükleri. Olaram tarih bolar, ýatlama bolar. Şeyler jemläjek mene sağ olun. Böyle. Sağ olun. Kardeşler, vaktimiz ayrılan vaktimiz gosip başladı. Söz alacakları var olsa toparlığa versem olacak. Arslan buyur. Sağ olun. Seredin hazır ildiňde oturan ildeşlerimizde de şeyle bir soraklar döreýändir. Bu garaşsyzlyk hakda kän etdiňizler, bu günler kän etdiňizler bilýäs diýip geçendirler. Yani Seredin şuýdaky kardeşlerimiz teze atları getirdiler, sağ olsunlar. Son käbirde şuýdaky aýdylan zatlary hiç gaýsyny mekteplerde çağalara öğredilen yok. Yani bizim nesillerimize düşmanın yazan tarihini öğretilerde, yaşoların övgülü yerlerini öğretilerde, mekteplerde öğretilen yalan tarihi nesillerimiz yalan tarihte çolaşıp mı, adaşıp mı kalmazlığı için biz hakiki tarihi böyle tarihli günlerde aydıp geçiyoruz. Nesillerimizi korumak için gepin kıskası. Yani düşmanın öğretilen yalan tarihinden çağlarımızı korumak için, hani gelecekte çağlarımız aldalanmazlığı için, şunun için şu günlere tutuyoruz da ben şunu aya koşmak istedim sonunda, sağ olun. Öyle, sağ olun. Cennet Hanım buyurun. Kıskaça aýtjakdym benim. Indi şu täze Türkmenistanda ilk bilen lüstrasiýa geçirmeli diýildi de. Lüstrasiýa tämizlenme we rehabilitasiýa bolýandyr. Şonu ýatlap geçen gahrmanlarymyz rehabilitasiýa edilmeli. Kirlenen adyny halk düşmanlary diýen ady aýryp hormatly gahrman diýip ady tämizlenmeli. Şu Hurşew döwründe 50-60-njy ýyllarda Nedirbay Aýtakowyň ady şu Arasalandy rehabilitasiýa edilip Arasalandy. Şonu indi galan gahrmanlarymyzyň ady şeýdip täze Türkmenistanda rehabilitasiýa edip Arasalanmaly diýjek boldum. Sağ olun. Bravo. Öyle kardeşler, geliniz için, vaktinizi ayırmanız için 25. oktyabr Türkmenistan'ın Respublika manda döredilmegi yine doğruyadak yurttaşlığımıza yatladık geçtik. Geliniz için sağ olun. Sağlıkta görüşelim. Oğluyla esen olsun.